Şu 4-5 yılın tarihinde bir neçe gezek yaşandı bu birleşeli dep şunyalar ortaya çıkıp birleşeli dep yine Halmurat ağam 30 yıldan 30 yılın içinde de neçe gezek birleşip ayrıldık dep aytıp verdi tarihini. Bu birleşmek sözünün özü birinci manasına düşünmeli. Neme gerek? Yani birleşmek demek neme demek? Birinciden neme gerek? Sonra adamların birleşmeye hükman değil. Birleşmek için ideyalar birleşmeli, maksatlar birleşmeli, düşünceler, fikirler birleşmeli. Sonra birleşecek bolsa bizlerin ýaly maksadı, fikirleri, düşünceleri bolsa bizlerin kapımız açık ine düýün ýeňi şildeşimize maýtyp geçdi şunu. Ýöne 6 milyon halky goýunda oturanlar, Merdän Muhammedow ildeşimize jik-jiki dep meniň özüme meniň adymy tutup maňa jik-jiki diýen adam. Mankurt dep halka mankurt da bizden oturan adamlar bilen näme edip nähil maksat bilen bize birleşeli. Yani birleşmek buların maksadı näme buların birleşmeyini? Näme üçin bize birleşeli? Kim ular bize ular bilen birleşip? Nähil maksatları bar? Zatlar aýdyp durup izinden birleşeli dep. İdeologiýaňyz bolsa bizlerinki ýaly, ideýalaryňyz bolsa, bizlerinki ýaly düşünceleriniz, fikirleriniz bolsa, buyurun gelin kapımız açık. Ýöne uň ýaly edip arkamızdan yani elin önüne çıkıp jik-jiki dep Merdän Muhammedow ildeşimize. Yani sizin onun ýaly A harpyna şermendeler yine düýün aýdyp geçdi ýeňi ildeşimiz. Her kılımıza bir adam satan adamlar bilen bize nähil edip birleşeli. Näme öyle bizler? Halk goýunda oturan adam bilen yani birleşmenin maksady näme? Bizler uň ýaly adamlar gerekde mene kabul etmeýän buların birleşmesini. Bular samimi değil, hiççem samimi değil.